Ben inni Ceneva barıp Ceneva'da Emin'in Mecnarodi Krasny Kresin işgärlerinin yakasını tutacaklar. Şonun ofisinin önüne ödümüz zinciri bilen damıp doğru ağaçlığı elan edip omoda cevap vermese dinimden bir tuvat bedin aktivistlama şiirine katlaşacaklar, ödümü yakmak aksiyetini geçirecekler. Salam mehman doğanlar, iyi bildeşler, kadırdan tomaşaçılar, öňüňde bereket, ömrüňize bereket. Bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň watandaşlaryny her kim öz bähwidine ulanmak üçin öjükdirjek bolýa, ağlaýa, ýa şolaň erkinlik, adalat, demokratiya, eşeretli durmuş görüşüne olan ünsünü soğumak ya olary başka zatlar bilen, peýdaly zatlar bilen güýmemek üçin her kim elinden gelen propagandany bolguzy zatlar edýär. Ýöne şolaryň arasynda bir gaty täsirin biri bar. Olam Kanadadan ýa-da warrykla oturan Iranly Muhammed Diýeji. Muhammed Diýejiň kimdi barada öň bir tomaşaçymyz bize tarifnama beripdi. Şonu biz dünýä köpçüliginiň dikkatine ýetiripdik. Indi bugunky tema bu Muhammed Diýeji diýilýän warryk watyr ýa Muhokan Tuşka bu inni Türkmenistanyň watandaşlaryny Gyzyl Haçyň öňünde özüňi zanjyrlap açlyk protestini edip onda hiç kim üns vermese in soňunda özüňi ýakmaly bilen bir maslahat berýär, öjükdirýär bizim watandaşlarymyzy. Şolar ýaly etmeli, edersiňiz diýip bizim käbir akly kim özüni oýnadýan şemal haýy tarapdan öwüse şol tarapa togolanyp gidýän peşmekler ýaly käbir akly kemter watandaşlarymyzy oýnatgylary oýnap şolaň arkasyndan, şolaň üstünden özüne reyting gözleýär bu Muhammed Diýeji. Evet, Muhammed Diýeji niyeti hakykatdan ham Türkmenistanyň halkyna peýdaly bolmak, kömek etmek bolsa, onu Muhammed Diýejiň edip biljek iň peýdaly işi şu. Muhammed Diýeji. Olar ýaly bolsa, şol işden peýda boljak bolsa, gel şeýledeli. Şuňky video ýazgyny taýýarlamak üçin meni aran boýun eden köpçülük sizden şunu haýyş edýär. Olar ýaly şol aýdýan zadyňyz peýdaly bolýan bolsa, peýdaly boljak bolsa, Türkmen halkynyň erkinlik, demokratiya görüşine, halal halkyň hakykat görüşine, onda özüň git, Gyzyl Haçyň öňüne zanjyrla özüňi açlyk protestini et, soňam bolmasa özüňi yak. Bolýarmy? Ana şonda seni bir gahrman elan edeli. Sen adyň taryhy geçtin. Seni gahrman elan edip tarih kitaplaryna senden minnetdarlyk bilen söz açylsyn, gurrun berilsin. Inha sen gözleýän awraýyň, inha sen gözleýän reytingin. Şu pursatdan özüň peýdalan ilki bilen özüň edip görköz adamlara berýän maslahatyny. Inni ýaşar aýdýar, döwlet dawa diýär, şoň aýdýan zadynyň bir galatdygyny. Hiç bir etika, hiç bir zada galat gelmeýänini düşünýär, ne diýär? Öz-özünden düşünükli. Ýöne şonu aýtmasan, gaýtalamasan bolanok diýär. Dini taýdan alyp görüň. Inni anançly adamlar üçin, Allah gorkusy bolan adamlar, imanly adamlar üçin pikir edip görüň. Bu hiç bir dine, İslam dinine, yani hiç bir hak dine ya hak olmayan dinlere de anançlara da kavat gelýän zat. Däl bu maslahat. Gidip Gyzyl Haçyň öňünde özüňi zanjyrlap, açlyk protestini geçirip, soňam hiç kim gulaw atmasa özüňi ýakmaly bilen bu maslahat öjükdirme, provokasiýa, bu barıp ýatan ähli umumy adamlar kymmatlyklaryna garşy
maslahat verilen cinayet. Cinayete maslahat, terrorçuluğa maslahat verilen. Bu terrorçuluğa o kimiden pida edecek bolyan? Bular senin malın mı? Näme bular adamları yakacak bolyan? Näme üçin? Näme bekliydin başlaydın? Näme peydan var? Sen kahraman olacak bolyan mı? Sen reyting gerek mi sana? Onunla git özün et şonu, yek özün et şonu. Hemme kişem seni kahraman olan etsin. Erkek kasab etsin. Sözünde duruyan, şoň üçin mehrimanlyk olur. Bu Muhammed düýeji diýilýän, muho kantuşan, warryk watyryň, bu bilemok ankada aşanyň bir hene gelmeýän, logika sığmaýan zady, bir zadyň bolmajagyny, bir zadyň bolmajagyny bilibem, şonu etjek bolup kejirlik edýän, dayan adama ankasy, aňsy, kejir näletkerde diýilýär. Ola medil şolar ýalak. Warryk awty. Näme diýän belli de. Şoňa da gulak atýan, şoňa da hormat goýan, şonuň dinleýän ba bolsa özüňize nesip etsin. Şolar ýalaky jinayetler, şolar ýalaky terrorçylyklar. Gyzyl haç guramasy, insan perwerlik guramasy. Gyzyl haç guramasynyň bir haýsam bolsa bir syýasy organy, onu da hökümete, döwlete edip bilecek kişiliği bir täsiri yok. Gücü yok. O diňe insan perwerlik guramasy. Görüşmeň diktatura garşy, haramzadalara, haramhorlara, halka düşman bolanlara garşy görüşmeň usuly, tilsimi bu däl. 21-nji asra gelibem. Häzirki döwürde munça adam zat taryhyna bolup geçen tejribeler göze dürtülüp durka, henidem gömük, samsyk, terrorçulukly, biderekçiler ýalaky çağırşlaňyz, provokasiýalaňyz, essem etjek bolýan, essem diýen işleňiz hemmesi bilen ilgün bähwitli de ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna garşy jinayet. Dine de garşy, hemme da garşy bu. Şoň üçin şular ýalaky tentegi, ankasy aşany ýüreklendirýän kimler var? Näme? Şonu pikir edin. Bu adam lagnatlyk däl, şunu şu zatlara ýüreklendirýän, şoňa çapak çalýanlar lagnatlyk. Bu adam halkyň düşmany däl. Bu adamy şular ýalaky terrorçulukly çağırşlar etdirýän, jinayetlara çağırşlar etdirýän. Öňkü İstanbul'da esasanam Türkiye'de bolan protestlerde adamları öjükdirip köçe çıkarıp soňam ýygyna durmadyklar iň başyny çekýän şolar wepa çopany orazy we beýleki edermen ad bilinýän bilinmeýän aktivistleri öňdawarjylary yakan şolary göreşden, soğudan däňdiren şular. Inni şu provokatoryň aýdýan zatlaryna gulak atma. Şu aýdýan zatlar bilen baglanyşyp ben bir açıklama ýa düşünür, bir zat aýstan çykyş etdiň diýmen gaýrat edip. Men oňa aýtdym, ýöne şonda da gaty köp watandaşdan haýyş gelen soň, onda da ýaşlardan gelen soň bir ýar ýene bir gerek şu temada öz garaýşymy we düşünürşümi video ýazyp edip halk köpçüliginiň, dünýä köpçüliginiň dikkatyny ýetirmeli boldum. Muhammed diýeji gyzyl haçyň öňünde özüňe gynjyrlap açlyk protestini edip hiç kim üns vermese, hiç kim üns vermejegini hemme zadyny bilýär. Şol işin dogry dälligini bilýär, görýärmi? Onuň näme diýär? Hiç zat bolmasa, hiç zat başarmasak, hiç kim bizi dinlemese, hiç kim bize reyting kazandırmasa, onna diýär biz özümizi ýakalýar. Git özüňi ýak. Özüň etip görkäl şonu. Biz seni kahraman olan edeli, hemişe ayet tögürde ýatlar. 5 wagt namazda 50 gedek ýatlap sana her gün 50 gedek 500 gedek 5000 gedek alkyş aýdaly. Şu diýen zadyň özüň et türkmen işi edýän bolsaň, hakykatdanam türkmen halkynyň eşretli geljegini, durmuşyny gowulup isleýän bolsaň, Muhammed diýeji şunu etseň özüň et. Bolýarmy? Bizden sana nesihat, inha
ýaşlaryň köpçülüğün senden haýşy sana nesihaty. Sen çağırşyňa halk köpçülüğünün jogaby şu. Oýnaklyň jogaby çapak çalmak. Ýöne hakyky halkyň, halal halkyň hakykat göreşine gatnaşýanlaryň sana jogaby, maslahaty, nesihaty şundan bar. Muhammed diýiji Muho kantuşa warqat. Mekvanda onu. Yeneki efir duşuklarına çenni hoşsa olun Allah yarına olsun. Hiç var bu propagandonlara, bu öjükdirýänlere, düşnüklü çıkışlara, çağırışlara hiç var. Ünsüňe bölme. Bilýän şoňa deçen size köp zat wada berildi, söz berildi. Öňe hiç birine ananmadyňyz. Bulam nämäni görkezýär? Sizin bunlardan köp tecrübe eýediniz. Sizin syýasaty düşünýäniňizi, sizin hakikatyň halallygyny tarapyndadyňyzy, sizin hakikatdan watany halk söýýäniňizi görkezýär. Bular halkam söýýänok, özünem söýýänok, watanam söýýänok, adam söýýänok, gidin özüňizi ýakyn diýip maslahat berýär. Ýaktyrjak adamlary sen dogurdunmy? Sen ulatdyňmy? Şoň ızasyny, sanjasyny, görgüsini sen çekdiňmi? Anhada ya, birini gidip yaktırmak. Onu sen özünü bomba bilen partlatýan hüjümçülerden, terrorçulardan, şonu gurmaýanlardan näme tapadyňa Muhammed diýji? Sen amanna şolar bilen bir hatarda. Inni sen gysmaly ýerine gysyp ýaşullyk, ak sakallyk idip oturmaly adam sen. Peýaliňden gaý. Alam menden sana maslahat. Yeneki efir duşuklarına çenni hoş sağ olun Allah yarınız olsun. Ben inni Ceneva barıp Ceneva'da İmin'in Mecnarotni Krasni Kresin işgärlerinin yakasını tutacaklar. Şonun ofisinin önüne ödümün hıncalı bilen damıp doğru ağaçlı evlan edip o da cevap vermese İmin'den bir kubat benim aktivistlerine şiirine atlatacaklar. Ödümü yakmak aksiyetini geçirecekler.